Kanun boyunca 8-nji künni balany sünnetke oturtdylar hem ona Gaysa degen isim kuşdylar. Rabbi aldyna kitiru üçin Gaysany Yerusalimge alyp geldiler. Anda alarga Şimon atly kart uçrady. Ul takwa kişi idi. Izgi ruhtan ol Mesihni körmişe ölmeýäjeksin degen wagda algan bolgan. Hazır indi Rabbim bergen wagdaň boýunça kuluňny iminlik bilen jiberäsiň. Endi mene kutkarışını gördüm. Onu Allah özü soylagan. Emin bulığız balalar. Kanun boyunca barsında başkargaç olar Yerusalimden Nasaraga qaytdylar. Gaysa 12 yaşta wagtda onu da özleri bilen alıp olar gadetdegiçe Yerusalimga kutkarıluu bayramine bardılar. Bayramdan soň mala özleri bilen dep oýlap üýlerine qaytyp gitdiler. Gaysa Yerusalimde kaldı. Olar onu 3 günden soň Allah yurtunda tapdylar. Ul kanun okutuşçylary arasında otura idi. Kim malayı bu? Qaralan indi sıravlar biri. Nasaradan ol. Bizning bilan qaytadi buyladyk. Gafu etigiz ana zinhar. Gaysany işitkenler barsa da onun tiren gakylyna, jawaplarına hayran kaldılar. Ulam, niшлеп bizning bilan şulay işledin? Biz etiň bilan seni izledik. Bek burşuldyk. Siz meni nega izledigiz? Otam yurtunda bularga tiyishligimni alla bilmadingizmi? Gaysa alar bilen birge Nasaraga qaytdy. Ul üstü, akıl jidi, Allah'a da kişilerge de iltifatlı buldu.